Sizin akademiýanyň üstünden okuyırma islämek, beýleki agentstwalarda depozitörlerin arzan ekeni. Bolýar. Egerde biz başga agentstwalar ýaly depozita töleglerini arzan etsek, ýene de bizi saýlarmydyňız? Elbetde saylardım. Ýene de näme üçin bizi saýlardınız? Birinjiden meniň ähli tanışlarym sizin agentstwaňyz bilen akademiýanyň üstünden okuw ýerleşen we maňa da köpden ýaşan size maslahat berýärdiler. Ikinciden hem siz Türkmenistan sanyndaky bütün üniversitetleriň resmi vekili ekeniňiz we sizin işgärleriňiz gatymylaýym, yani ähli tarapdan işleýiş islemäňizi gaty haladym we bilim sergileri geçiripsiňiz, köpden bäri Gazagystana geçiripsiňiz, täzelikde Türkmenistanda, Türkiýede, İstanbulda da geçiripsiňiz. Şo bilim sergilerinde de konkurslar geçirilipdir. O konkurslarda da ýeňije olanlara burs sowgat beripsiňiz. Bu gaty gowdatlar we siziň akademiýaňyz bir stüdiýanda diňe çakyl gatyny ugradyp goýman. Yani şol stüdiýanda başdan aýak näme iş etmelidigini, hatda haýsy üniversitet saýlamalydygyny, haýsy bölüm, yani haýsy dogry bölüm saýlamalydygyny kömek etýän ekeniňiz, hatda vize işlerinde nowat almak üçin hem kömek etýän ekeniňiz. Yani siz kän ödüler maňa. Iň göwnüme ýaraýan tarapy şol. Ne gördüňizmi tapawut nirede?